Hemmenize salam dostlar, goýmadan önce canınız sağlamı. Bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz, sapa getirdiniz. Dostlar, bugün size PUBG Mobile'ın bir goýuja bir aýratynlygy hakynda aýdyp geçsek, köp kişiye berilen ýöne hemme kişiye berilmeýän bir aýratynlyk hakynda aýdyp geçsek, köpüňizde badyr ýöne näde bulanmasyny bilmeýändirsiniz, belki garanam dälsiňiz berildim, berilmedimi? Let's go, pagnali. Tak, ştaýak gelýäňiz, engel diýe görýäňizdem, engele basýaňyz. Hop. Engelde näme böyle çitakları, hilecileri, zatları banladıp bilýäňiz ýigitler. Tak gelýäňiz ýigitler, ondan soň bu tak näme? Görüşüňize haberler diýe täzelikler başlaýdy görýän bolsaňyz. Ştaýda ihlal edilenler mana näçe günlük, näçe ýyllyk, näçe aýlyk kimler, nähile ady, familiýasy bilen böyle oyun verisi ütkelen görýäňiz hilecileri gruplaşma diýe. Hileciler bilen bir komandada oynasaňyz banlanýaňyz ýigitler. Görürsüňiz näçe diýe hileciler 7 gün. Tak bulan oyun verisi değişimi 10 yıl bay bu geçeli berden. Berde näme edip bolýar? Berde dedektiflik ünvanını alan wagtyňyzda şu size öňüňize PUBG Mobile ansatly öz işgärlerini biraz ansatlyk bolsun diýip size zyňa naprimер reportlaýarlar. Doğrudan reportlary görýäňiz, ondan soň näme edip bolýar? Siz dogry karar alyp başlasaňyz, siziň dedektiflik ünwanyňyzy 1, 2, 3, 4, 5 diýip ýükselip has beýge çykaran wagtlary uje size report gelen wagtda siz şonu hawa şu cheater diýseňiz, şapur köp adımdan geçmen şapur banladyp bilýäňiz. Ýöne muň üçin gaty köp cheaterlary, reportlan cheaterlary banlatmaly. Indi ştaýak geldiňiz, näme diýipdir? Dedektiflik ünwany diýe görýäňizdem 49 sany görülüpdir mende, 49 sany film gözleýmesin. Mana her hepdeniň günlerinde näçe gezek görülen, kimler näme görülen muňara incemeler reportlanan oyunçularyň duvar hilesi birine iň soňkysynda 10 ýyllyk banladypdyryn. Görýäňizdem 10 ýyllyk banladypdyryn. Tak, şuday tahmini ýarşylar, şudaýda görüşüňiz ýaly 6 video görseňiz, günlük 6 video gören wagtyňyzda ýene şu korobkaja alýaňyz, korobkajaň içinden gaty gowluklar bar. Berden bolsa 21 sany dogry hepde ýaňyşmasam bir hepde 21 sany dogry bilen wagtyňyzda 3 sany klasik zat bere. Näme şunyň ady? Sandyk bere. Tak. 8 günläp görmeli diye 30 günlük eşik bere, dedektif eşigini bere tübölümü. Indi. Tak 8 doğru tahmin yap, son 100 incelemenin doğru tahmin diye 64% doğru edipdirini görüyorsunuz. İncelemeler. Şaya giren ana ştaýda bu öwretdi. Berde öwrenmek isleýän bolsaňyz görüp bilersiňiz. Ýöne mesele sıraz videosunu görkezjek. Berde gör diýe sorulara geçeň. Berde mesela meniň soňky oýnanlarymda reportlanan oyunçularymyň şular napme Oğuzhan diýe tüdüm inşularyň hemmesinde bir bok bar diýe. We inşular cheater diýe. Görýäňizdem, Han diýe, Hunter diýe, soň tang şüpheler işaretlendi. Bular cheater görüşüňiz ýaly. Tak, bularam paka na asmatreni diýem näme? Soň ştaýdak biratlar ýazyp bolýar. Let's go. Hiç hili wagt ýitirmän geçeli, inceleme geçeli. Tak, birinci videomuza geçelim yiğitler. Olalıp göreli. Garan 270 metrede bir adam ba sarı olupdu. Sarı olup duran bolsa bu görmeýe adamı. Kızıl bolsa adamı görüp atıp bilýär. Yanındaky öz teammate'laram bolsa ýaşyl bilen görünýändir. Garan 400 metrede öň taraplarda görýän bolsaňyz adamlar ba nokat olup görýändir. Tak, let's go. HD 20 ping toyna görýäňizde. İkinci oyunçu reportlanypdyr. Garan şu sarı öňündekiler sarı. Bu gören ok hiç gele. Bu avtomat tutuşu näme munuň? Gatow o video. Ya oyun baktım ya. Bana nito görkez otayım bu oyun. Daşın arkasında bir sarı adam var. Yani atıp bile gördünüz değil mi? İkinci oyuncu reportlanıptır.
По-моему, oyun baktı o. Dostlar yaşıl ulan görünüyendir. Öňünde fightlapdy. Ne iste adam ya? Eğim deysen eğim yok. Vay havol hak deysen normal öldürdü. Neyim var dostlar? Size bir şey deyip aydık geçin. 1. Şular yal cheat'i var. 2. Şular yal cheat'i var. 3. Zona aran. Yo ki palki. 33 adam var diyor o. Praki geçip duran ya. Oyunun sesini işleyendirsiniz deyip umid ettiyen. Ha o. Ben neyemesi var indim onu. Yani sonuna çene görün yiğitler. Sonuna çene görün. Mesela yankın atıp bileti. Eğer vay xası balan bolsa yankın atıp bileti. Yani atmadı da. Yirmi ping oynuyor aralar ara. HD'de. Mesela meyleki kızılları atıp bilirdi tepedeki. Nana önünde kızıllar var görüyor musunuz? Bu da çepinde de. Şuna ne için atan yok? İner şulara ne için atan yok? Bırat bağım önünde bariyer bırat bağımı. Bırat önünde bırat bağ oyun baktı. Ne oğlum cayın içindeki ne oğlum? Oğlum cayın içindedir. Depeler hem doğulu adam. Yo benim fikrimçe bunda isat yok. Bunda hissat yok, ihlal yok diyeniz. Let's go. Uğrat diyeniz. Devam ke. Livik. First person. Pervelitso'da rank kaldırayım kablar. HD 70 ping'de. SKS. O atış sesler gelip du. Atış sesler gelip du normal. Skovamıyor amına. İyi. No scope. Teammate. MK aldı MK. SKS no scope oynayana MK holu verdiler.
Got to go. Sarıları görmeye. Yani şu tayda adam barlığı. Kızıl olsa adamı görüyenligi. Nene bu deşiğe geldiler amlara. Sver reportlananlar verirler bize. Sekmeme yok desen sekmeme var. Sekke yani. Sekke. Hop yıktım onu. Vakası yok. Bir boku yok. İhlal yok. Gönder. Ana sayfa. Video inceleme. Tahmin yarışı. Şunu alıyorsunuz. Hop. Alındı. Tak dostlar. Qarasşolar ýalyqdy. Sizem näpirmer berilse, şo ünwan berilen bolsa, detektiflik ünwany berilen bolsa, dogry şekilde ýalňyşman reportlanan adamlary uğradyň, banlayan adamlarımıza. Ondan soň size detektiflik, asıl detektifliği beren wagtlarynda sizem bir çitaklary banlap saýdyp bilýäňiz. Çak, kommentde belli geçin kimlerde ba kimlerde yok ve sizin öz reportlan oyunçularyňyzy nerede durýanlyklaryny öň bilýätiňiz bileňiz ýokdyňyzmy? Bu videomuz şular ýalyqdy. Bir san like'yňyzy alın. Bir like. Pastav like oski. Ondan soň YouTube Play It Safe YouTube kanalymyza ağza alman ýatdan çykarmaň, dostlaryňyz bilen paýlaşman ýatdan çykarmaň. Indik videolarda görüşýäncek özüňize gowy serdiň. Ciao. Bye bye.